Hemek satanam dostlar ereşiklerde näle ýagdaýyňyz gowy? Ýagdaýyňyz gowydyr diýip umyt etýän. Gowy bolmasa da gowy bolsun. Gowylyň bomy? Dostlar bilsiniz ýaly soňky wagtlar internetde, TikTokda bilsiniz ýaly bir bäş vilayatymyz wagt edýän bir aýdymyň trendi gidip barýar. Bu trend gaty gowy görülýär, gaty kän görülýär dostlar. Ve şoň hakynda bir abzor düşürmekçi boldum. Ne şonu YouTube'da çykaraýyn. Gürläň bilen wagtlar gaty bolmaň. Birinji videom bolan üçin YouTube'daky, mundan oň TikTok'da zatda video düşürýärdim ýöne. Indi YouTube'da da barlak görmekçi dostlar. Munyň ýaly videolaryň dowamyny gelmegini isleseňiz, ýöne goldaňyza garaşan dostlar. Hakykatdan hem nesip bolsa mundan beýle gaty gowy videolar düşürýär. Ona näme dostlar, gep kanyny köpeltmän videomuza geçelim. Hani ilkinci videomuzdan başladık. Malika Muradovna Malika Muradovna bundan başka da videoları, gaty gowy videolar. TikTok'ta zatda izleýän gaty gowy bölümler. Videonun sesi birazcık size ütköşkak geldiler. Bu da YouTube'un talaplarına layık gelmek için dostlar. Sonuçta gaty görmän. Guli 96-2 diýe. Gaty gowy düşürýär. Hedret Kuliýewa. Ýokurda papagaya terede. Marullar hanysy diýe. Like basın marullar. Hayitova. Gaty gowy düşürýär. Bulan. Dostlar, goldagyňyz gerekli dostlar. Goldagyňyzy tokman. Eğer video görüňize ýaram bolsa dostlar, patsaçyň like koyun bundan beýlen gaty gowy pasitiv videolar düşürýän çalışýan dostlar. Türkmen gödeli. Lewapdan başlaýar. Kuliýewa 200. Gaty gowy gyýlar düşürýär bu videolary. Gaty gowy owadan gyýlary düşürýär. Mahym 2010. 2010 ýylyňy. Söyleme. Mena 2010 diýip derrekam bola. Aýna. Owadan bolan soň näme? Selva 37. Nasıl bir yurtta ýetýänler? Aýyo. Agarab bilen ok ýürüp. Uyam sen adyň näme? Videoňa ma doň ýany eken ýöne. Ýöne doňsa da bular saýlanan videolar dostlar. YouTube'daki ilkinci videom bu zatları bulaştırmaya gayret edin o. Ahal diye. İrin 36.00. Ben bu videonu hemen tutuğu hesaplar. Perim diye. Yani позировать etýär. Нормально. Perim 97 12 35. Mähregül bir ýomut halkynyň başga ýerde görmedim. Şo ýerdäki çarlary parlagy öýtýän. Başlan. Marallar bärdimi siz? Rossiýa Türkmenistan näme diýär? Gulichka Omarova. Beňe marallar da dost beýleklerim bar bakan. Boldan dostlar haýsızdan. Ve dostlarım hashtaýda Instagram, hashtaýda da linkim bar dostlar. Şu taýdan podpisat etseňiz, gaty gowy beýnerdim dostlar. Sizden ulakan haýsyn dostlar. Yelena 90 Şin.
Parangiz Yakubova. Uyam sene aydymyň sözlerini ýatlamasyn öýtýän beýleklere ýatlapdyr. Ýöne adyň nämesin? Ama ýapdy. Guli Ataýewa. Lewaplar like basan gayrat edin. Zilya 1367 başlan. Yanlış okaptım. Ya bırak pozitif bir zat hareketlere dayan gayrat edin o. O çempionumuz. Döwletçan Ýaşmyradowyň dolanşy. Bölümi. Neftag diýe. #neftag. Neftaglar. Tutuş Balkan like bas. Balkan bolsan like bas. Uyam adyň okap bilen ogay. 11 ýyl bolupdyr. Başlarsın. Gul Kakayewa 0. Yelena 90. Yaman çıkmadı mı abi? Komentara göre yazsın. Atma bölümü. Balkan. Yok Balkan. Başka yerde görmedim. O yerdeki parlağı. Oğudun dengizini hem denizdeki çarlığı. Cennet D3. Ay tüylümü. Cennet D3. Indi yiğitlerin başladı. Gıylan utardı dostlar yiğitlerin başladı. Ali Rustamov 115. Tüylümü. Davut 1994. Atlarını garalamak dostlar. Hemmesem like'lara münasip adamlar dostlar. Yapaklar biz. Daş oldular like basın dostlar. Atahan Çan 990. Trener zorlar o. Ferhat Unvas 05. Hansiz marıllar. Marıllar ölümü görkezim. Hawa dostlar videomyzyň ha görüşüňiz ýaly soňuna geldik dostlar. Video göwnüňizden turandyr diýip umyt etýän dostlar. Eger ýalňyşlygym bolsa onda da ötünç soraýan başlaň dostlar. YouTube'daky ilkinji videom bolan üçin mundan meýlek nesip bolsa eger goldasaňyz mundan meýlek gatgowy videolar düşüreriz, gatgowy kontentler düşüreriz sizden birlikde dostlar. Ýöne siziň goldawyňyz çok maňly suratda gerek dostlar. Goldawyňyza nädip? Podpisatsiýa edip like goýup bilýäňiz dostlar. Hoş wagtyňyz.